Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi hoş habardan başlamakçy. Bugün Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherinde Belarus halkyna raýdaşlyk mitingi geçirildi. Şol mitinge biziň watandaşlarymyz hem gatnaşdy. Şol gatnaşanlaryň arasynda Oýla Çarywna bar, onuň soňra biziň ýaşlarymyzyň öňde barjy, Zara doganymyz bar. Gurnoýjy, esasy gurnoýjy şol. Başga da watandaşlarymyz bar. Ýöne men gynasam olaryň adyny bilemek, öz adymdan maşgalamyň adyny, şol mitinge gatnaşanlary öz watandaşlarymyza öz minnetdarlygyny bildirýän we Taňry ýalkasyny aýdasym gelýär. Gaty gowuzat eden işiňiz bu beýleki döwletleriň, milletleriň baýdagy bilen deň hatarda ene Türkmenistanyň baýdagy parlap dur. Rotaýda diýmek biziň öz raýdaşlygymyzy görkezip bildik dünýäň öňünde. Sag bolun, gaty ullakan iş etdiňiz, syýasy tarapdan gaty uly iş diýip hasap edýän ýeri gelene Belarus halkyn beýleki halklarym Türkmen halkyna öz raýdaşlygyny, öz gollawyny görkezerler. Şular ýaly meselelerde. Ýene de bir gezek minnetdarlygym size bildirýän. Ýene de aýtmaly zat, erti 16 awgustda New York şäherine biziň watandaşlarymyz, ýa-ni şol Oýla Çarywna, Zara doganymyz, beýleki watandaşlarymyz bilen bilelikde ýörüýte Türkmenistana bagyşlanan miting geçirmekçi. Şol mitingde Türkmenistanyň agyry ýagdaýy, halkyň hal ýagdaýy, keselçilik, açlyk, beýleki syýasy meseleler barada ýüzlenmeler boljak, dünýä goramalaryna we şol sany ýa-ni talapnama boljak. Bütün dünya sağlığı saklaýyş goramasyna aýdyljak zatlar bar. Şol komissiýa ýangadan uğralyp Türkmenistanyň keselçiligiň öňüni almagyň çärelerini görmek barada kömek soraljak. Indi ýurdun içine geçsek, şu gün gelen habara göre Balkan welaýatynyň merkezi şäheri Balkanabad diýerler şu mahal, ýöne öňkady Nevitdagda şu ýylyň başyndan bäri 4 awgustda çelli COVID-19'dan ýa-ni koronavirusdan ýok olan adamlaryň sany 1040 adam boldy diýip aýdylýar. Diňe şol sebäbe göre ol Nevitdagyň daşyna gonamçylygy jaýlanan adamlaryň mazarlarynyň üstü tekidlerini sebäp kosmosdan aýrasyonka edilmesin, şol dünýä döwletleri bilmesin diýen maksat bilen edildi şol. Ol indi diňe bir Nevitdagda däl, Aşgabatda da ýagdaý şolar ýaly gonamçylyklar düzlenip beýleki şäherlerde de, Lewatda da, Daşowda da, Nemarada da şolar ýaly ýagdaý watandaşlar. Bu zatlar hökümet gaýtagyl görmese ine adam pahyr ölünden soňra mene mazaram boljak lekin tümmegem mazarda aşam. Bir kim akyl prezidentin edip beren oýuny şu. Ýöne ol bu neden aga halk bilen şular ýaly oýuny. Ana ýadyňyza salyň 11-nji ýylda biz meýnne harby ýaragyskylat partlaryna ýüzlerçe adam ýok boldy. Onuň üçin çaga da bar, sadykdylar, okap gatnap beren mektepde okuwçylarym bar, göwreli denanlarym bar, erkek kişilerim bar, aýallarym bar, pensionerlerim bar. Ählisini şol giyjelerini gömdürip, bularını ayet jinaza okutturdular, ne de sadakasyny berdirdiler. Hökümet bulary basyş edip, gorkuzyp, ürküzip, soňundan gapdaryndan süýji söz berip, ne bese jaýla dert, ýerli dert. Her biriňize, her maşgalaňyzda şol ölüm bitim bolan ýerlere $10,000 paýlap berer diýip adamlaryň agyny ýumdurdy. Şol video rolik hany şuň goýuldy, seredin. Şolar ýaly tragediýany halk daşyna çykarmady. Halk şol tragediýa barada hiç ýerik aýtmady, habar bermedi. Diňe bir tatar denanyň ýok bolanyny maňa ýetirdiler şolda. Başga hiç bir zat bolmadyk diýär. Ine şuň şonam üçin goýuldy. Görüň, seredin, deňeşdiriň, oýlanyň diýip. Şol 11-nji ýylda halkyň gözüniň oduny alyp, bolan zatlary basyp yatırman başaran diktator inni bu şol koronavirusdan ölüllüğün mesela
ahli betbaşçylygyny tragediýany basyp ýatyran halkary uramalar ýa halkary jemgyýeti bilmesenli. Eger şol ýagdaý ozaldyňy bir şäherde büzmeýine bolan bolsa ýüzlerçe adam inni ýogalan bolsa inni 5 welaýetde daha koronavirusdan adamlar ýogalyp otdy. Ol ýogalularyň sany kim bilýär, 10 000, 20 000, näçe min hiç kim aýdylanak. Her gün adamlar ýogalyp otdy. Onuň öňüne alýan hökümet hem ýok. Derman ýok o keseliň garşysyna. Şonuň üçin şol ertiki ediljek mitingde öyle çağrıwnazary doganmaz men hökmen şol ýa-ni bütün dünýä saglygy saklaýyş goramasyna talapnama ýazarlar ýa kabul ederler dep pikir edýän şol bolarym. Ýöneside adamlar, watandaşlar oýlanmaga zat bar. Seredin hany 11-nji ýylda näme boldy? Hökümet hiç tat bolanak diýip aýtdylar da. Hana seredin? Şol ýaly şol surata düşen operatorym diýir galan näberli sebäp bol şol surat alyp duran ýerinden ýanky wyzyryn oýbalna diýdi. Şo partlaman tolkuny bilen onuň zyňypdyr hany elindäki telefon diňe patolog görkezýärdi. Olam ýere ýazylyp ýatan bolmaly neresi. Ine ýüzlerçe adam ýok adam. Inni müňlerçe gidip otdy. Ýene de bir halk bolup sesimiz çykaranda. Näme üçin ýurdun içindekiler öz ýogalylar barada günnelik aýdyp duranaklar ýa talap edenaklar. Näme üçin ýogalylar madar tekillenmeli, näme üçin olam tümmek bolmaly ýa başucuny daşdy kilmeliler. Bu atababa edilýän däpde sura. Näme üçin bir alasamsyk adamyň diýenine boyun bolmaly biz. Biz 20-nji asyrda ýaşap otyrys watandaşlar. Inese de deňeşdirmek üçin şonu goýdy. Seredin 11-nji ýylda näme boldy? Şo döwür halk aýaga alan bolsa 10-njy ýylda ol diktatoryň häkimet başynda oturma hiç bir ýyl ne haky ne hukuky bardy. Men size şonu aýtjak boldy. Häzir sesimiz çykarman otursak, ýene 1 ýyldan 2 ýyldan öz oğluny getirir ýa oňa şöyle ýurdu satyp gaçyp gider. Mene ben bärde tutuş bütün halk bolup oturup pikirlenmeli, oýlanmaly we dogry çykylgany tapmaly. Şonu aýtjak boldum size. Inni bärde men jogap berjek bolýan zatlar margaty wajyp soralar beripdirler-de syýasy taýdan döwlet bähwitli ýa halk bähwitli. Şon başlayan ýene de şol Montes ýa-ni gyýsadyny tutup illeşimiz rusça ýazypdyr şolar ýaly sen meniň aýdan zatlama dogry jogap bermedin. Şol taýda meniň diýmekçi bolan zadym şol Belarusdaky bolan ýagdaý has açygyrak, has dogrurak görkezmelidiňiz. Adamlar seredin birine raýdaşlyk bildirip, hatta şo telefonlarym ine zaryat getmek üçin öz öýlerine urallardan adamlara kömek etdiler, ullanmany ýa bire habar ýetirdiler. Şol sany bize aýtdylar, siz şol telegramyň mümkinçiligini ýa beýleki mass mediýanyň mümkinçiligini dogry dürüst ullanyp bileňiz. Eger seredin hany görelle alyn, onu Belarusdaky milletin şu ýanky mass mediýanyň üstü bilen, ýa habar beriş serişdeleriniň internetin üstü bilen nähil şartlykda bire habar ýetirdiler, adamlar şeýdip üýşüp başlady. Sizem şu ýemany ullanma hökmen gerek öňdäki etjek bolýan işleňizde dip yerlikli maslahat berdi. Montes watandaşym sag bol, men size elmeden dinläp otyn, akly berýän maslahatlaryňyzy, pikirlerinizi men öz işimde günnelik bolmasa da ullanyp otyn. Bar hakykatdan şolar ýaly ýagdy, sizin ýanky aýdan zatlaryňyz bar. Belarusyň mass mediýasyna ýazylan zatlary okuma bir çetine ýem gördüm, men ozalam görüp otyn, seredip otyn. Ýöne sizin ýazan saýtlaryňyzdan men bir habar olaram seredip otyn. Indi şolary men ýanky gollaw hökmüne, gollanma hökmüne bizim öz ýaşlarymyz bar, işläp oturan any täze elektron hökümet gurýan. Sizin şol maňa uğradan belliklerinizi men olara ýetirim. Olarym günnelik işinde şu zatlar ullansynlar. Beren maslahatyňyz üçin taňry ýalkazan. Indi kitap okumak barada, bärde pikir bölünşigi, paýlanşygy bardy. Biziň sebäp zamanyna doglan oglanlar, biziň döwrümizde telewizorym ýokdy, internetem ýokdy. Adamlar diňe şo kitap okardylar esasan. Bir şol kino gidelemese, galan wagt
şol adamyň bilesi geljirligi ýa-da dünýäni öwrenmek maksady kitap bilen baglanyşykly. Şoň üçin biziň nesilimiň okan kitaplary çäkdi. Şey dip men düşünýän özüme melmedam kitap okap gelen adam bolamsam, şoň üçin o kitap elbetde adama o telewizorda kino gören ýaly ýa internetde o kitap özleşdirýär de aňyň giňeldi adamyň düşünjesini şol kitapdaky gahrymanlyň roluny girýär adam, olaryň hereketini öňünden aňlajak bolýar, eden hereketini özü baha berýär. Pikir dünýäsi giňelýär da kitap okasa adamyň. Siz aýdypsyňyz, şunu flash mob edin, kim 3 tane kitap okuyady. Menden aýplaşman, gaty görmän, şumal ýurduň daşyna çykan Türkmenistanlyň köpüsi gazanç etmäge çykdy. Olar ne gidip 14, 16 sagatdan işläp gelýärler bar. O benne işden sorunup gelýär, ol kitap okasan kellesini ýatsa goýsa ýene maladan dandan turup işine gitmedi. Ol flash mob men okujusyny tapar ýöne gaty az prosent bol. Ýöne onu da şoňa umtylmak gerek. Men oňa düşünüp otyn kitap okamak gerek. Menim gowy kitap okamak. Men elbetde näştaýdyna watandaşlarymyza aýdyp otyn şol hökmen flash mobda gaýrat edinde dünýä garaýşyňyzy giňeltmek üçin durly tematikadan kitaplar okan siyasi ýanky mazmunly bolsun, edebi mazmunly bolsun, fantastika bolsun. Gara dünýä garaýşyny giňeltmek üçin kitap adama gowy ýollaş. Şonu men aýdasym geldi. Ýöne men plan kitap iştanaň okan diýip olara aýtsam ondan bir özüm biraz halkdan ýokary tutýan ýaly görünjekdi. Ýöne her kişi başarsa hiç bolmaganda şol maktumlyň günne 3 goşulsa okasa da ine şol bir gidip ýatan hazyna. Eger lirikadan okajak bolsa ana molla nepes bar. Ora ýanky wäşirek zatlar seretjek bolsa hana Mehmet Ugul Kemine bar. Ara kan biziň öz Sowet zamanymyzda bolan ýaşap öten ýazyjy şahyrlarymyz bar. Oka bermeli, ýöne men on flash mob edeýin diýsem men ýalňyşarym sebäp o flash moby gorulajak belki 100 adamdyr ýa 500 adamdyr, biz bolsa 2 million ýurduň daşynda. Onun üçin bulara gaty agyr dert bolşuň kunjon diýip, ýöne bir hemmemiz şu mahal esas etmeli işimiz şu ýurduň içindekileri düşünür, şu işlerini geçirmeli agitasiýa. Ine bu has wajyp diýip düşünýän. Şoň üçin men bu meseleňizde flash mob diýip aýtman, ýöne adamlardan haýyş edýän gaýrat edin adamla wagt tapsaňyz, ene edebi çeper edebiýaty okan. Inni ýene de şol illeşimiz Durdy Mämmedow ol jogap berdim da on konstitusiýa barada ýazanyna, ýanky parlament barada ýazanyna ol maňa jogap beripdir. Armana da sen ýanky dogry jogap bermedin. Birinciden şol ýanky Sadullah Rozmetov ol otaýda ýanky mektep barada, koçumlaryň ýaşaýan adamlaryň dili barada, medeniýeti barada aýtdy da ýok, beýle däl. Sadullah Rozmetov bu zatlaryň adyny tutunan Sadullah Rozmetowyň aýdany men getirip berdimmi? Koçumlaryň ýaşaýan milletleriň islegi boýunça Türkmenistanyň territoriýasy üýtgedilip biliner. Başga hiç zat ýok. Emma men şunu 30 ýyl bäri aýdyp gelýän, men ol Owganystanyň internasionalist efer borulygyndan dälle, men kalbymda internasionalist adam. Men dürli dinem men kalbyma sygdyryp bilýän, dürli milletem, dürli reňkdäkem kim bolanda da ol insan men üçin ol hormatlanýan, kabul ederlik derejede diýip aýdýan garşydaşymy kim bolanda da. Ýöne şol siziň aýdyşyňyz ýaly beýleki milletler kemsizlik gelin diýenden men hemmesi bilen razylaşyp biljekkäl, ol siz aýtdyňyz da şol 90-njy ýylda çelli kagazy ýüzünde boldy diýip. Kagazy ýüzünde bolsa da 90-njy ýylda çelli SSR-iň territoriýasyna ýaşaýan türli milletler öz dilinden yeterlikli, öz medeniýetinden yeterlikli peýdalyp geldiler. Öz dillerine gazetem bardy, jurnalym bardy. Birek ýene goňşy döwletler bilen serhedem ýokdy. Kim
Garşyk toýlaram bardy internasional awy. Türkmenlerim özbekler bilen guda garnaş bolup berdiler. Özbekler hem şoňa ýaly. Men 90-njy ýylda ýörete gitdim ýa-ni Niýazyň görk ýa-ni maňa beren görkezmesi boýunça gidip şol ýa-ni Täjikistanyň Jyllyköl ýer owasyny kalhozyny ýaşaýan türkmenleriň durmuşyny öwrenmek barada soň Farap Türkmenistan Farap etrafy bilen ýanaşyk oturan raýonlarda Özbekistanyň ýa-ni Bukhara oblastyny ýaşaýan türkmenistanly watandaşlarymyzyň durmuşyny öwrenmek barada. Barda olar. Goý eşigi biriniň Täjikistanyň kämeňdesin beýlikçi özüň kämeňdesin ýöne dili medeniýeti bardy, mektebi barda olar. Näme üçin Türkmenistanyň şuun kuun ýok, şol mektepler adlyk edýän howşumlaýan milletler. Bu barada men bağışlaň men watandaşyň men diňlän däl bolmaz çenelmen Azatlyk radiosyny ýygy giderli çykyş edip gelenme şu ýylyň maý aýyny 30 ýyl boldy. Elmedam şu Türkmenistanyň içindäki milletleriň meselesine gelende men aýtyp gelen prinsipial pikirim şol. Her bir millet öz dilini geplemäge, gürlemäge, okumagy, öz medeniýetini öwrenmäge, öz dilini gürlemäge dogry haky we hukugy bar. Ýöne ştaýdy diňe bir zat aýdylmaly zat, egerde döwlet dili, türkmen dili bolsa, ýazywda, pozywda döwlet işlerini, döwlet edaralaryny hökmän şertde döwlet dili ullanylmaly. Emma köçedemi, öýdemi, öz howşumyň arasynda öz dilinimi aýdym aýtmakmy, sungat etmekmi, gaziýet çykarmakmy, mektebe gatnamakmy, bu taýda hemme kişiň hukugy bar. Näme üçin ýok? Men şonu 30 ýyl bäri aýdyp gelýän. Onun üçin siz onu aýdýanyň taýda durdy Mehmet, şu zatlara üns bermediňiz diýip. Ýok, siz üns bermänsiňiz men 30 ýyl käden çykyşlama. Belki siz ýaş ýigitdiňiz, men bilemem. Ýöne men size düşünürip aýdýan. Men üçin hemme halklar, hemme milletler dogry özüm ýaly kabul ederlik halklar we milletler, adamlar diýip düşünýän. Men adam sortlamak, millet saýmak ýa tire paralyk etmek diýen düşünje enemiň emdiren süýdünde ýok. Onun üçin men o zatdan bolmagy hakym ýok. Elbetde dogry. Hana iksan diktator, hana ikincisi utanman aýdyp otyra. Hakyky türkmen bäherden bilen Kakan arasynda ýaşaýan galan türkmenlerdi. Şu sözün men ýanymda bir gaýtalaýsa-da şol. Men onuňa görkezerdim, hakyky türkmeniň nerede ýaşaýan. Şeýdip, diktatorlar, adamlar görýärmi? Arasyna tow salyp Orslanyň sözü bar da, "Razdilaýy vlastoy" diýdi. Olaň edýäni şol, adamlar tire taýpa bölüp, ýerlige bölüp, at takyp bulara şeýtdir. Bular ogurlyk edip otyrlar. Biz halk bolup şu zatlardan dogry dürüst netije çykarmaly. Ol bizi edýär, bizi horlaýar, bizi eýdidi, bizi beýdidi diýip, onu gahar edip otursak, o däl. Biz ona şo şey diýen için dilini gömeýinden alsak, ol meselen çözgüdi bor. Emma şoňa öýkelep, ay bolmasa biz onu aýrylajak, biz onu çykajak. Ýok bolmaz o zatlar. Men şol soňky ýyllarda bolan waka bilen baglaşdyramak, mundan odalam kän ýerde men eşitdim ýa bar şolar ýaly awtorlarym Ýomut Respublikasynyň proýekti bardy. SSR ýykylan döwri. Näme üçin Balkanlaryna nebit bar, gaz bar, Kaspy deňzi bar, ay hemme zadymyz bar, ýene de ýerasty ýerisi orlarça gazylýan magdalarymyz bar. Biz aýratyn ýaşasak, gülýäli ýaşasak, Aşgabatda näme bar, hiç zat ýok. Näme üçin biziň üstümizden şolar ýaly şanykda otyrdy. Onu tapan halkda, başla. Onu tapan şol yerli baýlar. Şo bölünip, şol ähli emnäkler özlerini alyp, soň öz milletiniň içinde de tire taýpaçylyk etjek bolup oturan adamdan tapan proýektin. Men özüm Balkanly bolup şonu aýdýan. Terediňä 20-21-nji asyrda ýaşap otyr. Birek başga döwletlerde gördüňiz biziňki ýaly birek at takyp sen plany, tiräň näme
ayho zannagan biz insan bolluk utordu. Bizim vatanımız var bolly. Onsoň men elmidam diýen, men türkmenlik aýtamak, biz şu döwletde dogulup göbek gany, şu topraga daman, şu döwlete hyzmat eden we etjek adamlar hemmemiz bir watandaş. Hemmemiz biziň şol Türkmenistanyň raýaty. Men türkmen bolup beýlekim şol ýaşap oturan özbekde näme tapawdym bar bagyşlanýar. Ol toprakda der döküp, hani yer sürüp miwesin bütün halka hödürläp otyra. Ondan näme üçin men ol adama hormat goýmalar? Ol adamyň mende nämesi kim? Şo sany tatara malyň, beýleki millete malyň, kim alaýyn? Adama şol öz borcuny yerine ýetirişine görä baha bermeli. Öz döwletine hyzmat edişine görä baha bermeli. Onun milletine göre baha verilecek bolsa biz onu orta asırdan çykmaýar hiç açan. Amerika näme üçin Amerika? Şo taýda ähli milletlerin wekili ýaşap, şo taýdan gowsundan gowsuna dip mene şey etdiler. Öz döwletini ösdürdi. Sereň ähli ösen döwletlerde millet paradlyk ýokdur. Tire paradlyk aňyrda dursun. Ýöne bizde şu zatlar saklanyp dur. Näme üçin? Şol biriň üstünden ağalyk etmek üçin, biri beýleksin kemsitmek üçin. Şaňymy? Biz hemmemiz deň adam. Allah Taala biziň hemmemiz deň ýaratdy. Bolmaz ol. Biriň aksyň, beýlekin, garasyň, ony ýasyň diýen sözi bar, garamaýak diýip. Kim garamaýak? Ýöne şoňa da halk çydap jogabyny bermedi. Biziň garamaýak bolýarmy? Ol näme aksyňmy? Şoň üçin men diýjek bolýan zadım durdy. Watandaş gaty ýerlikli berýän sorak. Ýani bir bizim bir taraplyk statusumuz var. Neutral. Onu ýöretet dünýäde. Ýoksa biz alyp seretsek, biz hiç bir goňşy bolan bilen uruş dawa etjek gel, ýa harby saýyzlara girjek gel. Bizdiň bir hemme küş üçin bir deň ortalykda duran döwlet bolup ýaşajak diýdik. Muň aňyrsyna seretseň açyk kapylar siýasaty diýilýäniň şondan gelip çykdyny ýazyň. Ol bir gaty gowda bir tarapdan. Sen agresiýany görkezden at, men bir paraha oturan döwlet ýa millet diýip aýtjak bolýar. Ýöne oň edeni näme? Şol tutyň aňyrsyna öz halkyny edip gul derejeye ýetirdi. Beýleki döwletler gelip şoň içerki işine gatylşmasyn diýip. Ine bu hakykatdan bu meselede men durdy siz bilen dogry radylaşýan. Şu barada aýdyp dilim sypyrly. Niýasyň şu näme üçin şu bir taraplyk statusyny kabul etdirildi barada Birleşen Milletler Guramagy. Onu hem o taýda ol diňe bir ýöne ardy ýazan bilen kabul ettirilen zat ýok. Ol Aýsultan Töreýew bilen çagyryp ondan sorag eder. Ölmesin ýaşadyn. Näçe pula kitdiler, näçe türkmeniň halysyna kitdiler, daşadylar beýler. Amerika para peşkeş bermek üçin şu taýda oturan wekilleri. Aýdar, bilbil ýaly saýrar durberňente. Geler o ullara. Ýöne şonu siziň aýdyşyňyz ýaly halkyň referendum esasyna kabul edilmeli. Şol edilmedi. Bu meselede siz dogry. Eger referendum esasyna kabul edilen bolsa, halkyň şunu bolýar diýen bolsa, onu halkyň pikiriniň esasyna şonu kabul etdik diýip aýtmagy bizde dogry esas boldy. Emma bizde şunu esas ýok. Ol niýasyň kabul eden açyrça bilen oýlap tapan ýemesi pırryllygy. Ýöne mundan aňyrda gerekmi şu bize neutral status döwletimizde? Onu ine täze saýlanan parlament çözer. Soň parlament bolýar ýa ýok diýenden soň halka referenduma çykarlar hökmen. Ine şo taýda birincine parlament şunu çykarar, soň halk ona ses berer, halkyň beren sesiniň esasyny da parlament gutornukly karar kabul eder. Ine bolly çözüş taýda. Men başgaça göremem. Ine çeýle watandaş, ine sen soraglaryňy da jogap şular ýaly. Sag bol, şular ýaly sagdyn soraglary tapyp berýäniňiz üçin. Ol döwlet bähwetli soraglar, halkymyz bähwetli soraglar, jan agyrly soraglar. Ine şu soraglar biz bir adam bolup däl, bütün millet bolup jogap tapmaly.
Siz ine çıkardyňyz milleti absuzlaýana aralyp maslahatlaşma. Ine men şu barada öz pikirimi aýdyp otyn. Şol döwür bolan zatlar aýdyp otyn. Kimiň näme etdiren aýdyp otyn. Inni gelecekde nähil bolmaly, ony ine siz halk bolup çözmeli. Ony men çözemäge. Ýene-de bir diktator saýlamak gerek gäle bize. Siz pikirlenin, nähil bolsa gowy boljak. Gelin gowsyn edelim. Menim size şonu aýdýar. Ine referendumlu meselede de şo, bitaraplyk meselesinde de şo, milletara gatnaşyk meselesine men aýdyp berdim. Montesyň soraglaryna da jogap berdim. Onu näme watandaşlar şuurlukça sag oturun erti Amerikada ýaşaýan illeşlemizden watandaşlarymyzdan ýene bir gede haýyş erti New Yorkda şol ekil taýyanky sütüniň duran ýerine bar şo taýda wagty görkezilgi. Ýagdaýyňyz bar bolsa gelin, öz raýdaşlygyňyzy görkezin, öz halkymyza gollawyňyzy görkezin. O döwletde miting geçirip bolýar. Barın gaýşydan watandaşlar. Bolýa onu sag oturun, saglykda görüşelim.